Salam aleyküm. Men Dewran. Habarsız galmayıp eşigine hoş geldiniz. Köpüňiz pikir etdiňiz bu hepde täzelik çykmaz diýdiňiz. Dogrymy? Ya ýalňyşmy? Aýdyňyz Dewran täzeyle bayramçylyk belli, keyip edip täzeligem jemlemez diýdiňiz. Ýöne biz jemledik. Başlaýar sonra 2020-nji ýylyň ilkinji täzeliklerine. Dostlar, köpüňiz bilýänsiňiz Gaýdaýdymçymyz Firuzanyň durmuş toýu boldy. Menem şu taýdan öz adamdan gutlaýan. Firuza bagtly bol we Firuzanyň toýundan gyzykly bet pursatlara tomaş etýär. Вот, собственно, наши молодожены. Рауль и Береза, Пирка, поздравляю тебя. Onda näme? Başlaýan kliplerimize Söhbet Kasim filan. Yitirdim. Täze klip bilen Eldar Ahmedov aýry. Geçen akşam seni gördüm, gözlerin bakışı ayrı. Yüreğim delenip gitti, bakışın yakışı ayrı. Geçen akşam seni gördüm, gözlerin bakışı ayrı. Yüreğim delenip gitti, bakışın yakış. Ferhat Ataýew klipiniň çykanyna 2 hepde bolupdyr. Biz bilmänir sypdyrypdyr. Şoň üçin bu täzelige goşdyk. Ta ýok. Korkumu da yok, sen kimin can yok bu dünyada. Yar yok, korkumu da yok. Murat Nurmuratov feat Selvi Tuwaklyjwa bu seýwi. Aýdymam klipem gatygo bolupdyr. Söz ýok. Vi hemem dostlar, täzeliklerimizin sylkasy, salgysy aşakdadyr. Ýagny açyklamada apsanyadadyr. Seni açar aşıklarım yolunu. Bu seni arasın seni himmeni. Bu seni. Amalia, geldik Amalia. Dostlar, geçen bölümde dişimiz ýalak. Amalia'dan 2020-nji ýylda täzelikler köp bolar. Amalia köýmekmi? Henüzüm seni ben kendine sevmek mi? Sana canımı vermek mi? Ya hayallerde gezmek mi? Sevmek mi? Koymak mi? Ben kendine sevmek mi? Sana canımı vermek mi? Akş Saparowyň ogly Bayram Han. Tämen gelýänçem halk aýdymy. Habarilerin ağal sultana dursun kulluğunna temin gelinçem ey temin gelinçem. Kuwat Dönmezov'dan Ayka Zayka. Şu pikire, ideýajiga, ýagny aýdyma, aktyorçuluga da söz ýok. Ýöne klipin düşürülüşi azajyk gowdälerak da. Ne var ha? Önkün yani değil mi? Bulaştırmancık verin de. Böyle. Ayka Ayka ovadanca Ayka Lelicin Zayka Ayka ovadanca Ayka. Yine bir täze klip ödürläýän dostlar. Bagtyarlyk akapellasynyň solisti Şahzod Gulmuradowdan oğuldan. Sen ovadan sen edildin
Yaşlar, ünseren olsanız habarsız galmaýap beşiginde täzelikleri goşýar. Mysal üçin köneler ýatlar şakajygymyz, inni bolsa kliplerin sahna arkasy, zat sizin hem şular ýalyr täzelik pikiriňiz, ýagny ideýaňyz bar bolsa hökmany suratda tesirlere ýazyň. Inni gedek gelli MP3 aydımlarımıza Bayram Nobatov diýsinler. Diýsinler sevgi yok, diýsinler süýen ok, seni süýenimi bir sen bil yeterim. Diýsinler sevgi yok, diýsinler süýen ok. 2019-njy ýylyň YouTube stary Söhbet Jumayevdan gellim görmäni. Gellim görmäne, güllerim bermäne, eýledi meni mejnun men oňa perwana. Gellim görmäne, güllerim bermäne, eýledi meni mejnun men oňa perwana. Köneler ýatlar şakajygymyza geldik. Oraz Durduýew gyzyk baly. Yüreğimde düşünüp men ağlayan, gar gözüm ýaşy bilen ýatlayan. Nämeşindir süýendiňden söýlesem, sevmedim men seni süýen diýmesem. Gıýlanmazam süýenmesem kılaklaşım, endi men gıýlanýar geçen günlerime. Yaşlar, şaýdymda bir ýerini sorajak ine ştaýyn diňläň. Gıýlanmazam süýenmesem kılaklaşım, gıýlanmazam süýenmesem kılaklaşım. Şujaga ýerinde sizin pikiriňizçe näme diýen men düşünmülem ok. Her ýerde şo taý kellendi galy. Sözüni ýazyp tesirlere ýazyň. Ýene bir köneler ýatlaly Pelwan Halmuradowdan aýralyga sogudum boldy. Yaşlar, yaşlılar, dostlar, gyzlar, oğlanlar. Yaşlar, yaşlar, yaşlılar, dostlar, gyzlar, oğlanlar. Gyzlar, oğlanlar. Täze ýylyň aladasy bilen biziň bölümlerimizi sypdyranyňyz bar bolsa ýadyňyza salaýyn. Ýyldyzlaryň gutlugy bir hemde media tamanyň rekordy diýen bölümlerimiz çykdy. Şolary ýükledik, hökmany suratda görüň. Geldik üýtgeşik. Gyzykly şakajygymyza tesirleri okamaly şakajygymyza. Şeker Baynazar we şeýle diýipdir. Etip gelen 2020-nji ýyl bilen sizi we siziň asly halal agzywir maşgalaňyzy gyzgyn gutlaýaryn. Bu ýyl her biriňize agzywir maşgalan gapysynda toý bolsun. Elmi dama depäňizde nurly ay bolsun. Allahdan eden dilegleriniz göwüne jaý bolsun. 2020-nji ýyl 4 pasıl jan saglyk, 12 ay agzywirlik, 52 hepde gülk şatlyk, 365 gün üstünlük, 8760 saat avray, 525.600 minut rızkal devlet, 31 milyon 536 sekund süýüp ötürsin. Yine bir gerek täzeýiňiz gutly bolsun. Toylu gelliýiz şeýle diýipdir. Aýad baba hoş geldin. Ötön ýylam boş geldin. Buzda taýyp ýykylyp ählimide iş boldun. Täzeýiňiz gutly bolsun. Näzli şeýle diýipdir. Döwür gelli, döwürlerden saýlanyp, ömür berse bu jahana aýlanyp, wagtyň gyzyklysy göwüne jaýlanyp, remix, hit, pop aýdym diňläp şatlanyp, agza we like was gowjat görüp, näme diýselere media tama diýip diklikden döwran diýipdir. Gatbegendim. Gateret begendim. Şol tolgun oturna. Onda näme? 2020-nji ýyla kim çalatan kim çakkan ýyp başlaýar. Agza bolýar, agza. Bolmadyk bolsa agza bolýar. Jaňjaga da basýar, like basýar we tesir ýazýar, ýazýar we özüňize gowja terediň, bölümni tamamlaýar. Hoş, sag olun. Bize dönelim, bize dönelim. Beni tutma,
Firuza'nın aydımçı, kıyıda aydımçı Firuza'nın Normal. şu taydan medya tamak adından medya tamak Aynen şu taydan de. Bizim şu fırsattan peyda bizim alan özümüzün adımızdan mevcutun. öyle adımızdan. Tamam. Va mı ne mi? Hükman mı va? Vay. Şaripov vay. İki kişi Şaripov değil mi? Bir adama Şaripov değil. İki kişi bana Şaripov değil düşünün. Ha Şaripov vay. Yani tüketecek mi? Enda yo. Yani açıklamadan diyen mi? Hapishaneye hiç kim düşünmüyor. Bir lira edersin. Düşünüyor ne için düşünmüyor. Bilin o köpüğünü diyen o neyse. Aşıksa parfüm oğlu. Akşam. Ben gün okuyan aslında yaltan. Akışta var. Aşk diye okak geç gider versin aslında. Dura Baltiyalık akapellasının solisti. Niye ne istersin? Ay şuna ay gideriz ya. Aydı vereyim no. Aynen. Qoğam da evden de diyen mi ne? Ovadan. Ovadan aydıl şey al yazılıyor. Ovadan. Ovadan mı kalıyor? Oval diyecek olsan o balığı yazılıyor. Bilyen, be. Ovadan diyecek olsan ovadan. Güzel. Ovadan diyecek olsan. Gayadılmayam ka. Yok bu harfini olur ya. Ovadan. Men gayadıl ya deyip bilyana. Bulda. Yaşlar diyen mi? Yaşa siz o. Edilsin ya gireyim mi? Oçurt demek Türkmençe ne mi? Sıra. Çınlına mı oçur ne mi? Ve öştük. Dır tapallı erkekçe. Oçur ne mi değil mi? İnni gezek geldi. MP3 aydınlarına dikip gibi. İyi son çin ödedin mi sana? İnni gerek geldi MP 3 aydımlarımı da. Bayram no batıp. Koyayo. Könüler yatlar şakacıklarımı da şakacıkımı da. Şimdi şöyle söz cağında düşünüyorum şu an emmek istedim sorasın. Neyle sen hem düşünüyorsun kan soralım mı? Tamam. Hiçine şöyle. 45 şekolar. Sizin hem şunki alak var. İzleyeceğiniz fikir. Gircin bağ olsa tesir de yok man yazın. Tamam da. Şu an aydın. Yaşlar dostlar gıydır oğlanlar. Gıydır oğlanlar. Çağırlar, eceler, maman haysın gidin. Senin şu tayda beat toy git onun rap böyle öyle. Yanlış yapsın. Sıptıranlar bağ olsa gerek. He, son yalık yazdın mı? Sıptıranlar bağ olsa gerek. Yürüyte yadımda salayım. Adam olsa. Hemen gözle otun. Sen ön kүйün emedi kellem de kaldı. İyiyen men kellem şu an ben görmesem de. Bahadır deyip fikir etken. Bağ ol. Cennet açıldı men ölüyenim kem deydim o diyen öyle. Şu an tolgun ot yerine. Ay sağ ol inşallah. Sağ olasın. Okuçular, talipler, egzaminler neli geçecek? Sesiyalar neli? Himmende uddaçı. Üt göçecek olmadı mı? Normal. Bizde